Assalamu alaykum izleyiciler, mehriban vatandaşlar. Yayılımda akıl yemişli kitapkhane ulgamy bilen televiziýanyň final duşugy mehriban vatandaşlar sizin bilen hormatly adamlar, mehriban eminler, wekiller. Aklı jaňyzy akıl yemişli televiziýanyň studiýasyna hoş gördük. Häzirki burda bilişime diýýärler. Final duşugyna tutuş bir mewsimiň dowamyna mehriban vatandaşlar ýurdumyň ähli welaýatlarinden Aşgabat şäherininden kitapkhane ulgamyna zähmet çeken hünärmenler kitapkhanaçylar bäýatleşdiler. Gezekli gezegine tapkır bäýatleşiklerin dowamyny ýeňen topar öňe kadar geçmek bilen bugün final duşugy Balkan welaýatynyň topary Daşow welaýatynyň topary birinji, ikinji orun almak uğruna häzir bäýatleşer. Bäýatleşigi bilen umumy mewsimi boýunça 3-nji orunyň eýeleri eýen bar Lewap welaýatynyň topary Gutlaýat Daşow welaýat kitaphanalarynyň düzülen toparyň düzümi Rakimberdi Maksudov, Kıyas Metiyev, Ayjeren Mamedova, Leyla Recepova, Leyla Sukhanova, Ahlat Saparov toparbaşy. Ahlat hoş gördük. Üstünlükde yar bolsun. Sizin karşıdaş toparıňyzda Balkan welaýat kitaphanalarynyň düzülen toparyň düzümi Durdugul Durduýewa, Aýgözel İşangulyýewa, Gurban Sultan Ataýewa, Biwsara Begjanowa, Guljahan Annaliýewa, hemde toparbaşy Maya Mehmedova bar. Maya hoş gördük. Üstünlük dileken yar bolsun. Mehriban vatandaşlar, toporlar meydançada. İki topora hem üstünlük yar bolmagyny tüýsürekden arzu edýär. Köp sag bolun. Hormatly toporlar, ikiňizde hem deň derejede üstünlük yar bolmagyny tüýsürekden arzu edýär. Elbetde Ahlas, Maya ýene bir ýola studiýamyzda her biriňizde öz ornuňyzda görýänligimizden öğrenşat. İkiňizde hem deň derejede bir üstünlikleriň ýar bolmagyny tüýsürekden öz ýanyndan arzu edýän ine hormatly mehmanlarymyza geçýär. Bilişime diýelim, Türkmenistanyň Medeniýet Ministrliginden hormatly wekil Kümüş Atakşiýewa bar. Kümüş dogan gelek sizden toparlar gutlap berdiňiz. Salam mehriban mehmanlar, kardeşler, hemde şu bäýatleşige gatnaşanlar. Siziň ähliňizi şu bäýatleşiň jemleýiji tapgyry bilen gyzyny gutlaýan, hemde Balkan vilayetynyň hemde Daşow vilayetynyň gatnaşan wekillere şu bäýatleşikde üstünlük arzu edýän mehriban arkadaşymyzyň taýsy tagallasy bilen medeniýet ulgamyna hem beýik ösüşler, özgörüşler bolup geçýär. Medeniýet ulgamynyň aýrylmaz bir bölegi bolan kitapkhanalarda da beýik işlere badalga berilýär. Bizi şu esretli zamanada ýaşadýan şeýle işlemäge, ýaşamaga, döretmäge, ulu şertler mümkinçilikler, şertler döredýän mehriban arkadaşymyzyň jany sag bolsun, başy dik bolsun, alyp barýan işleri mundan ýanada rowaj alsyn. Köp sag bolun. Düşman, üstünlük yar bolsun. Elbette bütün mewsimiň dowamyna siziň bilen köp işler geçirdik. Elbette toparlary saýlamakda, toparlara bir sowallar bilen üçin etmekde, hemde bir has ökde toparlar bir öňe saýlamakda, eminler bilen bilerikde bir agdyrlykda şu derece häzirki burada final duşu elbette. Bu duşuklary himayetkarlyk eden Rojana ýakaplary Sultanat var, elbette onuň wekil Hanyf Ýagmyr var. Ýagmyr, ulu hormat bilen gedek sizden. Aziz vatandaşlar, mehriban ýaşlar, berkerar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne, Türkmenistan bitaraplyk mekany ýylyna, aziz arkadaşymyzyň çäksiz tagalary bilen ýurdumyzda, durlugurlarda ägir dolu sepitler, ösüşler gazanýar. Hormat prezidentimiziň ýadowsy tagalary bilen ýurdumyzda kiçik we orta telekeçeligi ösürmek bilen ýurdumyzda döwlet gollawynyň gerimini giňeltmek, milli ykdysadyýatyň hususiýetçilik böleginiň netijelerini arttırmak boýunça ören oňoýly şertler döredildi. Çok sag bolun. Şeýle mümkinçilikleri döredip beren gahryman, mehriban arkadaşymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak bolmagyny, alyp barýan beýik tutumly işleriniň mundan weläkem ul rowaşlyklary beslenmegini arzu etýär. Çok sag bolun. Soňra ýerşiwler. Başarılı.
Mehriban vatandaşlar, Türkmenistan'ın Medeniyet Ministerligi Ýaşlyk teleradio ýaýlamy hemde Rowşan Aýakaplar Hususy Kärhanasy bilen birlikde taýýarlanýan akly ýeňişli kitapxana ulgamy bilen atly telebätleşigimiň final dostsugyna häzir başlaýar. Gatnaşyjy taraplar Daşowuz vilayet kitapxanalaryndan düzülen topor hemde Balkan vilayet kitapxanalaryndan düzülen topor hasap görüşmedi ýaly 0-0 dogry jogap üçin beriljek otok borotok şeýler bilen Türkmenistan'ın Medeniyet Ministerliğinin değişli bölümü tarafından yetirilen soğarnama häzir girişýär. Soğarnamanın ilkincisi. Maya, Ihlas, taýýar mısınız? Taýýar. Taýýar? Taýýar. Taýýar. Üstünlük hemrana bolsun. Sowal. Sowal tapyryň gowrum bar, gerek bolsa belli alalım. Dünýäniň meşhur günnogorşunas alimleri öz işlerini orta asırlar döwründe gadymy medeniýetli ýurt, medeniýetiň öz boluşly vilayet hüwürtkesi, Orta Aziýanyň Müsiri diýip haýsy gadymy musulman döwletine ýokary baha beripdirler. Wagt gitdi. Dowam edýär wagty. Baş göçüriň. Ihlas etlediňiz şewaty ulanyp bilersiňiz. Sowaly özüm jogap Dinleýän Ihlas. Bizim pikirimizçe gadymy merw diýip pikir edýär. Gadymy mer. Hawa. Bu siziň jogabyňyz. Hawa. Kabul edýän. Kabul. Maya, gadymy mer aýtmak üçin şeýle howlukdyňyzmy? Yok. Ona garaşýar. Maya sizle alaşany. Ihlas. Netije benim alaşamak. Siz falstar darlyňyz. Häzir şert boýunça girişer. Emma jogap bermäge şu mümkinçilik döredýär. Maya kim jogap berer? Bu sowala özüm jogap bermekçi. Dinleýär Maya. Sinan saýyn. Sinan. Meniň pikirimçe gadymy Harazm döwletimkä diýip pikir edýän. Tutanşaňyz Gutarnykly kabul jogap. edýän. Netije Mehriban vatandaşlar, akıl ýeňişli kitapxana ulgamy bilen atly telebätleşigimiň jemleji duşunyň ilkinji otugy Maya size berekeler. 1-0. Köp sag bolun. Häzir indi sowal tapyra geçmeden biz käbir şertleri ýerine ýetirmeli bolýar. Maýara geçirimlidir öň. Ihlas näme diýär? Ihlas. Duňnama laýykly alyp barjyň değişik hereketi bilen dowam eder diýä. Men gönlüň onu çykarmadan ilk size ýüzlenmek isleýän. Full start alan topar agzasyny aýyrýasmy ýa? Ýok, galaýsyn. Ha? Galaýsyn. Galaýsyn. Adylyklykda dowam edýär. Berekeller, gutly bolsun. Doldyňyzda dowam edersiňiz. Sowal. İrden yalta yatar. Goşluk han yatar. Günortan dayhan yatar. Öğlen nadan yatar. İkinnin ara İsgaydan yatar. Ağşam kim yatar? Vaqt gider. Billah billah. Çapan giyecek uklanak. Çapan koyunmak. Çapan uklanak. Dinleýän kim jogap berer? Soraga biziň toparmyzdan Güljahan jogap. Biziň toparymyzyň pikirçe bu sowalyň jogaby akşam adam ýatarmy?
Tolçağınız. Tamam. Kabul. Netice elbette yalınız. Qalan wagtyňyz dolanjak mı soňra klas? Ulanyas. Dowam edýär. Yatmayan. Yarana turýar. Bolyan sor. Şu bolyan sor. Dinleýän klas. Sizin toparmadan bu sowala Leyla jogap berýär. Leyla. Şu sizin öňde okan tekstiňiz boýunça alanymyzda gündüz zähmet çekip ýadan adam geçdi oklar. Netice. Ýadan adam. Kabul edýär. Akşam ýadan ýatar diýip. Ýadan adam ýatar. Netice. Asap, deň, bereketler. Ýadan ýatar. Bereketler. Dowam edýär. Köpä bolun. Asap, deň. Sowal. 2011-nji ýylda Türkiýanyň Ankara şäherinde Türkmenistan siýilgäki döredildi. Şol siýilgäkde haýsy türkmen nusowy şahyrnyň heykeli dikeldildi. Ol sunwat eserini kim döretdi? Wagt gitdi. Maya. Toraga biziň toparmazdan Durdugul jogap berýär. Durdugul dinleýän. 2011-nji ýylda Türkiýe Respublikasyna şol teýilgäkde Maktumulu Pragynyň ýadygärligi dikeldildi. Onuň hem şol nemäni Maktumulu Pragynyň heykelini nemeden ýasan adamam Sargys Babaýew. Kabul edýär. 1 sekund. Adram ýalňyz şolda ihlak garlary öýdemek. Durdugul. Emma netijeni aýtmala bary bol. Netije. Mehriban watandaşlar. Düzgünamanyň 3 bölümine laýyklykda toparlar. Inniki dogry jogap üçin hem barot galarsyňar. Jogap dogry. Bereket. Sağ olun. Maktumulu Pragynyň heykeli dikeldildi. Onu görnükli ustad heykeltaraş Türkmenistanyň halk suratkeşi Sargys Babaýew. Sowal. Ýylanlaryň beden guruluşy, hereket aýratynlygy, gowunyň, ýagny hamynyň çalşylmagy haýran galyrýar. Eýsem ýylanyň ırgyndyň duýgurlugy güýçlümkä ýa-da ses eşitmek duýgurlugy güýçlümkä wagt etdi. Haýsyny diýseňizem düşündirip berersiňiz Maya? Topardan özüm jogap bermek isteýän saýyn. Dogry edýän. Men pikirimçe ýylanlaryň gulagy ýok, ýagny estis okuyup ýokmyka diýip pikir edýän. Diýmek olardyň yrgyldygyny duýýar. Kabul edýän. Ýagny duýgurlugy güýçli. Kabul edýän Maya. Netije Maya tertip bolýan. Tertip boýunça meni klasdan garaşdyrym dogry jogap. Sizinki dogry, bereketler. 3 1 Bakalım. Eger karşıdaş toparňyzda 6-njy utuga barsa, bu jemleji jemlenir. Ünsen düşürmäň. Dowam edýär. Sowal. Çağılykda iň gowurýan aýtgymyz, goşgymyz nämedi? Ha? Ardygulmy? Kowalada ardygul böküp gitdi pişejek. Janda duran gatygy döküp gitdi pişejek. Kimin goşgysy diýejekdi meni sowal mendan duranyk. Aglama gurjak. Seni eý görjek. Tikip täze köýnek geydirjek. Bu köpüýümizden çağılykdan bilýän goşgymyz. Onuň ýyzyny dowam etmeli. Bu meşhur goşgynyň ýazary kim? Ine gyzykly ýeri. Wagt etdi.
Hiç kim fikir etmedi şonu. Emma Maya fikir etti. Bu soragyň jogabyny özüm berjek bolaýyn. Ağlama gurjak seni ey görjek tikip täzece köýnek Köýnek giydirjek. onsoň bilece, ýörep çalaja, gider spaga, biz gedelenje. Berekella ýazary Takyk bilemakda ýazaryny. Şeýle pikirimma, eger çağalaryň goşgusy bolsa belki Halil Kulifdir diýip pikir edýän. Ýöne Mehmet Seýidow hem bolmagy mümkin. kabul. Ýa-da netije wagt bermedik şert bilen hlas jogap berdirjek. Bizden rahim Taýip berip. jogap berme. Ağlama gurjak seni ey görjek tikip täzece köýnek giydirjek. Onsoň bilece ýörap çalaja gider spaga biz gedelenje. Onu maýadam aýtdy. Aýtmadyk ýerine aýdynny. Bizim pikirimizçe Kaýym Taňryw. Haýym taňryw. Häzir olam däl bolsa onu men utugy ýene maýa berer. Çünki dediňe şonu aýtaladyň. Kabul. Elbette 4-1. Berekella. Köp sağ olun. Goşgynyň ýazary Atajan Tagan. Ine de dogry jogap. Ine dowam edýär sowal. Juda aňsat sowal, men pikirimçe. Dünýäde iň uly dağ, däl, derýa haýsy? Wagt etdi. Berekella ahlas. Kim? Bizim toparımdan kıyas jogap beri. Sowalyň jogaby Nil derýa. Ha? Nil derýa. Nil derýasy. Bu kutorluk jogaňyz. Ha? Ha? Nil derýa. Entim? Nil derýasy. Kabul edýän. Netije ýalnys. Kalan wagtda durup bilersiňiz. Bulanyňyz ýa jogap berýän. Jogap berýän bulanyňyz maýa derýär aýdyň. Maýa kim jogap berýän? Işky ýakyn. Sizem 10 sekundda ýakdyňyz. Amazonka derýär. Dolaýdym. Amerikada ýerleşýän Amazonka derýär. Kabul edýän. 10 sekundda jogap berdiňiz. Dünýäme laýyklykda beýle ýagdaýda hem alparjyň değişik hereketi bilen dowam eder. Men değişik hereketi mäzir etjek. Emma netijeni çykaralım. Netije 5-1. Berekella. Köp sağ olun. Indi maýety ýüzlenýär. Näme diýäs, azal diýäsmi? Elbette dostluk duşşugy. Dowam Güýçli edýär. utar, dowam edelim. Doğal bizimle. Köp sağ olun. Sowal. Ir döwürlerde bir galadan beýleki bir gala ýa-da goňşy owa gysgalyk habar ýollananyny ýörüte habarçy adamlar iý berilipdir. Şol habarçy näme diýilip atlandyrylypdyr? Wagt gitdi. Dinleýär. Kim jogap berer? Bizim toparımızdan bu sowala durdugul jogap berýär. Dordugul. Şu sowalyň jogaby dadygoý bolmaly. Kabul edýän. Goý. Dadygoý. Näme many berýär? Dadymyzy ýetirýän manida. Dadyň ýetirýär. Awa. Anandyrjylyk bilýär. Ihlas. Doğru mu kal? Ha? Ihlas ayalınız diye. Şeýle pikir bolly, belki çapar bolmagan mümkin dip. Benim şoňa araşdym ha onu. Ýöne dadygoý has gadim hemem galalar arasy bolan eýam dadygoý bolýar. Dadyňa ýetiş. Awa dadyňa ýetişýän manida. Planyň aladasy wa, ylgap hawara deweri. Dadyňa ýetişe ber. Awa. Sebäp çapar bolanyna ol
Başahilen bolup bilýär-de paçalyň tapar bolýar, ilçiýalyk manydaydy. A berde edil iki owa ýa-da iki gala manysyna bolanna eýen başgarak bolýar. Aslında ol sözler manyda sözler kent tapar, ilçi, ozon, dadygy hemmesem şo many beripdi. Netice, mehruan vatandaşlar, akıl yeňişli kitapxana ulgamy bilen atly telewäsleşigimiz dowam edýär. Näme üçin dowam edýär diňe sowatlar goşurmak üçin mehruan vatandaşlar, akıl yeňişli kitapxana ulgamy bilen atly telewäsleşigimiz bu mewsümi jemlendi. Alty bir fatawa bilen görüşmek ýaly Balkan welaýatynyň topory, Daşow welaýatynyň toporunyň üstün çykmak başardy. Bu ýöne bugünkü kemesi ýeňici Lewap welaýatynyň topory, Daşow welaýatynyň topory hemde Balkan welaýatynyň topory. Ýeňiciler gutlaýar, berekeler. Mehruan vatandaşlar, ne görüşümüz ýaly akıl yeňişli kitapxana ulgamy bilen atly telewäsleşigimiziň mewsümi jemlendi. Ýani bäherteşiň başynda da gördüňiz çünki muman mewsüm boýunça bäherteşiň ýeňicilerine 3-nji, 2-nji, 1-nji ornuň eýelerine Guromoçy taraplardan diplomlar, şeýle rawşan aýakaplar bu kärhanatyň taýýarlanan gymmatbaha sowatlaryny häzir goşurýar. Ul hormat bilen bu bäherteşiň ýani Türkmenistanyň Medeniýet Ministrligi, ýaşlyk teleradio ýaýlymy hemde rawşan aýakaplar bu kärhanatyny birlikde taýýarlanan ýaýlymy ýetirilen akıl yeňişli kitapxana ulgamy bilen atly telewäsleşiginiň mewsüm boýunça bu ýylyň 3-nji ornuň eýeleri mehman vatandaşlar ýurdumyzyň Lewap welaýatynyň topory, toporyň dödemi Gülşeren Muhammedowa. Kutlu bolsun. Aksemal Aşirova. Aydowdy Pirguliýew. Maysa Taparova. Laçyn Muradova. Mehman vatandaşlar, topory ýeňişe alyp gelen toporyň topor başly Aksagol Şamhamedova gutlaýar. Mehman vatandaşlar, akıl yeňişli kitapxana ulgamy bilen atly telewäsleşigimiň umumy ýyl boýunça 2-nji ornuň eýeleri Daşow welaýat kitapxanalaryndan düzülen topor, toporyň düdümi Rahim Merdi Maksudow. Kıyas Metiyev. Ayzeren Mehmedova. Leyla Sulhanova. Leyla Recepova. Hemde topory ýeňişe alyp gelen toporyň topor başly Ahlat Safarov var. Ahlat kutlaýar, üstünlik ýar bolsun. Köp sag bolun. Mehman vatandaşlar, akıl yeňişli kitapxana ulgamy bilen atly telewäsleşigimiň ýylyň ýeňicileri, 1-nji ornuň eýeleri Balkan welaýat kitapxanalaryndan düzülen topor, toporyň düdümi Durdugul Durduýewa. Aýgözel İşanguliýewa. Gurban Sultan Ataýewa. Birsara Berjanowa. Guljahan Analiýewa. Mehman vatandaşlar, Balkan welaýat kitapxanalarynyň toporyny ýeňişe alyp gelen toporyň topor başly Maya Mamedowa gutlaýar. Köp sag bolun. Toporlar üstünlik ýar bolsun. Durmuşda işde diňe üstünlikde ýar bolmagyny tüýsürekden arzu edýär. Mehman vatandaşlar, Türkmenistanyň
Medeniyet Ministerliği, Ýaşlyk teleradio ýaýlymy hemde Rowşan Aýaklaplar Okuw Täýärhanasyna bilelikde taýýarlan ýaýlyma ýetirilen Akyl Geňişli kitapxana ulgamy bilen atly telewiziýanyňyz ine bu ýeňişler bilen jemlendi. Ýakman watandaşlar, şeýlemin köýçülükleri öretberýän hormatly arkadaşlar, janyň sag, ömürniň uzak, alparýan il ýurt bäkletişleriniň bundan beýle gaty rowaj almagyny arzu edýär. Ýakman watandaşlar ýeňi sadaran toparlar, tüýtürükden gutlaýan üstünlük ýar bolsun. Ýakman watandaşlar dileken dünýä oklany arzu edýär. Elbetde täze mewsümde, täze ýetmişlerde, täze sanlarna ýa görşänçak hemde ýakman watandaşlar häzirlikçe akly internetde okuwçylaryna atly telewiziýanyny dowam edýär. Sanjy wagtlardan akly internet talip ýaşlar bilen hem başgalar bular hakykatynda sizin bilen diýdalaşmaga garaşýar. Ýakman watandaşlar ýaşy arzular bilen Türkmenistanyň Medeniyet Ministerliği ýaşlyk teleradio ýaýlymy Rowşan Aýaklaplar Okuw Täýärhanasyna bilelikde taýýarlan ýaýlyma ýetirilýän akly ýeňişler kitapxana ulgamy bilen atly telewiziýanyň mewsumyny umumy jemleýär. Görşänçak, sag bolun.